Hemen salam bu Stephen vardı ulaşat. Stephen ne mi deyip soracaklar için Stephen prilajeni içinde NFT krasovkalar satılıyor. Yürüyanınız için size token veriyor. Token'dan siz abışını realini dolara vurup biləniz. Yani yürüyanın için pul veren prilajeni desem böyle. O NFT krasovkalar muhtel satın almalı. Bir vaxt baxalar $2000'dı, $3000'dı, $1000'dı karoç. Şu vaxt baxalar $50 düşdü. Men ödüm mana Instagramda podpisat edenen köpüs bilýänler. Men mayda Stephen krasovka aldım ödümü. Şu vaxt 9-njy uremini $300 alypdym ýadyňda düşýän. Yöredim günne $20 pul berýärdi. Mayda maýyň başlardy zol. Günne $20 pul berýärdi. Soň toýs pul berene gasata token berýär. Gasata tokenin bahasy şu vaxt 80 cent. Günne primärna $20 gasata berýärdi. Inni şu vaxt dan moment şuun men yeni bir san krasovka aldım. Häzir şurada suratını goýjak. Oň mene bir san krasovka indi ikisi var. Şuun täze krasovka aldım. Oň bahasy $50. Bahasy gat öldü şu vaxt $50 aldım. Toýs $50 bolany 1,5 salan, 1,4 salan aldım. Şonu şuun aldım. Näme üçin aldım? Zat öllü polny diýip bilersiňiz. Çista risk etmek üçin $50 prinsipi risk etsen bolýar. Ol belki metafsilerine zat realine başlasa zat etse galar maksat bilen. Inni sorarsınız opşa Stephen'dan ön krasovkadan näçe pul gazandyň diýip. Ön krasovkadan men 530 sany gasat aldım. Şurada görkeler Bybit'de çykarıp koydum 440 sanyk 86-87 sanygam prilajeniýanyň içinde durpaka. Men şolon hiçsin satmadım. Baştan alanımdan beri gasata toýs Stephen berýär gasata ýanky ýöränim üçin. Günne ýöreýän. Şoňa ýöränim üçin beren tokeniň hiçsin satamok. Hemmesini ýygyna koydum. Näme üçin satmadım? Şo wagt 80 cent satmadım. Men pikir etdim galar ötdüm $1,5-2 yeni geler ötdüm öňkü ýalyk ulbaha ýeter ötdüm. Onda da bolmady. Düşdi aşağı. Şu wagt dan moment 2 cent bahasy. Günne de primärne size 15-16 sany gasata berýär. Ýöräniňiz üçin. Egerde bir san krasovka alsaňyz $50, 20 centdan günne çykarjak bolsaň näçe wagt zat etmeli ony. Özüňiz hasaplap aşagda kommentariýada ýazyp bilýäňiz. Men aldım çista content üçin, şoby görkezmek üçin, adamlara size görkezmek üçin näýelek pul gazanylýar. Intak bu Stephen berdi. Bu birinji videom. İntak dowam bolar, görkeler, nädip ýöreýüşimiz adymy, o zatlarym ýerde gyzyk bolsa, ýazyň kommentariýada. Şoňa görä görkeler. Men aşagda Stephen'in sylkasyny goýjak. Köp suratlar goýaryn, videolar goýaryn berde, nähilek görülýär. Prinsip o taýda ütköş kyn zat ýok. Ýanky Stephen prilajeniýa zat atýaňyz, siz Solana atýaňyz. Solana'da satylýanlar. Solana atýaňyz öz Binance'ňyzdan ýa Bybit'ňizden, Binance Bybit'iniň sylkasyny aşagda goýjak. Men referal sylkamdan köpüňiz uje bilýäňiz, 10% skidka wadyr komissionu. Şoň üçin arkaň men referalym bolup bilýäňiz, geçip aşagda referal itler hem ýazak. Registrasiýa ediňizde referal it diýip duran ýerik. Şu men referal itlem ýadyňyz aşagda goýunamy. Ýa-da 10% skidka goýla komissionu. Stephen'i näde almaly? Öz Binance'ňyzdan ýa Bybit'ňizdan ýa haýsy ulanýan birjaňyzdan Solana'nı atýaňyz Stephen prilajeniýa. O taýda badyr hemmedat nastroyka ýokarda wallet badyr, ýokarda men görkezjek näle goýlan. Şoň üstüne basýaňyz pul transfer edilýär. Şoň üçin ýanky adres kopýerde etýäňiz, aňarda set Solana oýaňyz, şeýip geçirýäňiz. Geçirýäňiz, alýaňyz krasovkany saýlap özüňize görä bir giden krasovka, gatken krasovka parametrler zatlar saýlaşdyryn, görüň zatlaryna seredişdiriň. YouTube'da başga da videolar bar, nädip gowy saýlamaly. Ya realni aljak bolsaň, ma ýazyp bilýäňiz, men maslahat bereýin, haýsyny alsaň gowy. Ýöne ýan haýçymýalyk polny riskli zat, sebäbi gasata berýän token bar, ýanky ýöräniň üçin berýän token bahasy ölüp gitmeýän mahmal. Egerde bilemok bir ýene ýanky täze zatlar edotirler, klublar bilen, futbol klublar bilen tipa partner bolup oturlar Stephen. Egerde şolar bolsa, ýene öňkälik hype zady galsa, şu wagt Rynyga medveji polny kriptovalutalyň bahasy aşagda, belki ýene Bitcoin 60-a da galsa, hype polny kriptovalutaň hype galsa, ondan soň ýanky Stephen'in hype galsa, ýene öňkü bahasyna belki gelmeýär. Ahmal haçap öňkü bahasynyň ýartyna gelende prinsipi häzir $50'dan alsak krasovka, arkaýyn $1000'dan, $700'dan, $500'dan satyp bolýar. Galar diýip pikir edýän, liçna öz pikirim ol bolýan zat däldir 100%. Liçna öz pikirim
Yine galar şu wagt alan $50 krasovkam $500, $600 bolardy. Arzum da şonu satyp goýaryn diýip. Oň üçinem ýankylan berýän tokenyň bahasy galmak üçin, onun krasovkalyň bahasy galmak üçin adamlar kän girmeli içine. Egerde girip başlasalar öň hype bolup, öň bir giden zaminitler adamlar bolýar, ýyllar şolar reklam etýärler. Stepny. Şoňa görä-de galdy. Egerde şolar ýene reklam etip başlasalar, ýene bir zatlar bolsa, näse bolsa galsa, satyp goýar peýda çykar. Şoň üçin şu wagt polny ýygnan gasatalamam, hiç satamam. Haçan satjamam ýa aýtdym. Näse bolsa bahasy galsa $1 zada ýetse sataryn, bolmasa satjak. Wapşe men alamda başda maýda aldym aýanky birinji krasovkam. Şonu alamda gideta bir aýda polny adbid ederni aldym. Adbida medýa merde bahasy düşmedik bolsa, ýöre düşdi bahasy. Şonu hiç zat etmem, onu satmadım bolýar, satmaýyn, belki galar diýip. Onu da galmatdyr. O bilýän kriptovalutada 100% diýen zat ýok, şoň üçin o da bahasy düşdi. Başga stepin barda näme aýtmadyk bolsam, kim näme bilýärse kommentariýa ýazyp bilýäňiz. Iň esasy adam akyllyca targaba edin, jana sag bolsun.